Dinleýäňize salam, men Gül. Habarsyz galmy gepleşigimiziň 138-nji bölümine hoş geldiňiz. Bölümüň adyny söýrensiňiz dostlar. Bu arada size soragym bolar. Häzirlikçe like basýar, Instagram agza däl bolsaňyz agza bolýaňyz we başlaýar. Bu hepde kliplerimize başlaýas Amalia bilen Mehribanlarym. Mehribanlarym, siz bilen yolum ýaty. Mehribanlarym, siz bilen tapdym baty. Mehribanlarym, jana janlarym, ejem hem kakam, ejem hem kakam. Ceren Halnazarova bilen Hacıyad Mehmetowyň ýerini tutanok aýdymy 7 ay mundan öň çykypdy. 5 gün odalam klip hedirlediler. Başarı yok, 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 yerim tutunam, bulanam. Başarı yok, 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 sevim bilirim, bulanam. Men seni hiç unutamam, bilmezeni kıyar izleyemem. Ýazerdi Mahmudow bilen Azat Orazow 2007-nji ýylda çykarylan Gowharjan aýdymynyň täze görnüşini hedirlediler. Yerdim kara gözlüm, korurdum gümlevle. Elmadama hıyalım, bulup dururdum kurcan. Senin çayan seni vasfedin, seni ukurtan yoktur gödürlerden. Seni sığın akşulum, yörü deli palara, sıyını deli talara. Valla zinçilerin sorup yüreklere insana. Parahat Pürjeden täze klip maňa sen bolýan. Denge sen gözüm ovudun, meni ve bakman. Meni ve bakman. Meni ve bakman. Gerek del maňa başka, maňa sen bolýan. Maňa sen bolýan. Maňa sen bolýan. Ferhat Soltiýew täze klip çykarypdyr. Durmuş. Ece can öğrettin maňa. Hiç kaşan satmadı bunsavi. Gülecektim ağlattılar, söýecektim ağladılar. Selvi Twakklyç we Fit Bammy Ýalana. Ellerini tutara, göllerine bakara. Seni benden alana, dünya dönsün yalana. Seni benden alana, dünya dönsün yalana. Köpden bäri halk aýdym paýlaşam doktuk. Alyň önüne size täzelik. Arslan Meradow, Yarym Amangül. Havar alayına artık ne yaz adlı yarım aman mı? Dostlar, size bir soragym bar. Jerenem Amalia da öňküsi ýaly däl. Birinciden Jereniň hem Amaliýanyň hem öňküler ýaly täzelik hödürlenok. İkinciden hem ikisiniň hem soňky klipleriniň YouTube'da görülmesi az. Aslynda ikisiniň hem klipleri gowy. Ýöne öňküler ýaly görülenok. Munyň sebäbi näme? Näme üçin? MP şahaçygyna hip-hop dünýäsi bilen başlaýar. Swizy 347 bilen Didardan täzelik. Son kısıp pardıydım, son kısıp pardy. Hiç gülüm görünür edem kakarmy. Men üçin güzgäsen üçün bakar. I gave my all to you, with nothing in return. Yeah, but you took it all, lit it up and let it all burn. Ooh, I'm not the same, guess I'm better off alone. No, I'm not the same that I once was, guess I'm better off alone. Batyr Muhammedow soňky wagtlarda eje barada köp aýdym hödürleýär. Bu aýdym hem şeýle gowurdyr. Gelip boyağı tocakana arzulanım ecem canım. Senden ezir dostum yok. Sen yakın dostum hem yarım.
YouTube täzeliklerine gelenimizde köpüňiz eýäm görönsiňizem. Görmedikler üçin aýdaýyn Söhbet Jumaýewiň toýundan pursatlar paýlaşdyk. We tesirlerde köpüňiz plany bagşy näme üçin toýa gelmändir diýip ýazypsyňyz. Bu soragyň jogabyny bizem bilemizok, ýöne hukman söhbetde sorar. Häzirlikçe bölümi görmedikleriniz bar bolsa ştaýdan geçip görüp bilersiňiz. Näçe gün söhbetçi meýlenýär. Durmuşda iň owadan wagt arzu edýän. Gellik iň gowaryan şahaçyklarymyzyň biri könülleri ýatlaly. Anuş Murat Durduýew ýagyşýarga. Ýagyşlygyn gaýdyp gelýän okudun, garşy ally ýene tanışdyrma. Gözüm düşdi, şonda için hümlüdi. Bir çetdejik ýaşy edilip durma. Sina dursun, ışga düşen asmanyň joşlaryna sığman ağlaýanyny. Men bolsa ýoşa çetip düşdüm-de tutdum seni üstüne taýawanymy. Güýe bizi duşurmak üçin. Güýe meni sana duşurmak üçin. Yine döwür könülleri ýatlaly Ýazberdi Mahmudow nara. Inni gelýär tesvirleri okuma şahaçygyna. İlkinji tesvir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Cuma telefon men birinji diýipdir. Hawa siz birinji Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Eger Instagram mejatyma DM'den size jogap berilmese, iň soňky postumyzyň aşagyna kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Sebäbi käwa siziň ýazýan hatlaryňyz bize gelmän bilýär. Innik tesirde muha näme kommentariýaň içinde ýaşaýaňyz maý diýipdir. Giç galýan öýtýär. Innik tesirde tuz, kare bet, söhbet toyun gutlu bolsun, bagtly bolsun, Batyr Çapay doglan günüň gutlu bolsun diýipdir, üçden birlikde bolsun. Innik tesirde Alty Garajaýew, öňkü aýdymlara geljek aýdym ýok diýipdir, goşulýan. Rahman gaýgysyz şeýle ýazypdyr. Döwran çekgül küňe zar etdiň, aramyzdan birden gitdiň, barymyzy oda atdyň, bizi gül gydymda satdyň diýipdir. Mejatyma işiňizde üstünlük gatar zanarlym. Innik tesvirde näzlim, berekella mejatyma maşgalasy üstünlük ýar bolsun diýipdir, köp sag bolun minnetdar. Innik tesvirde Beýenç Niýazow. Töweleme gyzdan go gepleşik alyp barýaňyz, diňe öňe üstünlük arzu etýän diýipdir, köp sag bolun. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Indik hepde görüşýänçek. Indik hep däçeli ödüňize goja serediň, hoş sag bolun. Bu arada size soragym bolar. Давай şunu çöp nokat goýup gir. Bölümüň adyna referensiňiz pikirimçe dostlar. Tipa Hacı Yaz Mehmetow. Ceren Hanna zana bilen Hacı Yaz Mehmetow aýdyň adyna diýen. Aslında baýdym 7 aý çykdy. Ýöne entek 5 günde klipini çykardy. Şunu aslında baýdym 5 gün odalım. 5 gün odalım klipini hödürlediler. Bolýar. Ýok, Gohorjan aýdymynyň täze görnüşini hödürlediler. O okuda wagtymam kän fäwjiýet uşaň üçin.
klip çıkarptır, hayal etdim ha. Davay zaman. Arslan Meredov Yarım ama. ha, yarim mı? Yarım. Ama näme sebäp? Men go'del. Ýadam beter haf güýçli täze zehimler bar. Şu zat öğretsen, чтобы birinçiden ты должна объяснять вот это всё, понимаешь? Ты tır düşündürsen karşıda. Şunu da. Bilen başlaýar. Başlaýar. Kedi bilen didadan täzelik. Urdum. Ay malade. Nöleri ýatlaly. Andoş marak durdu. Atın ýatdan çykardım. Ya. Şaydım. Şimdi Goya bizi duşurmak için. Awa. Eşgalnayn intro çekmek için. Hoş sağ olun. daha zaman. Täzeden. Media from